Sen her şeyi durdun gerek. Yüreği yaralap doyumak mı? Ansabındır diyen ok. Getir ya, yermiş lan. Hey, what's up? Good morning, guys. Good morning, guys. What's up? Jim, bolcak bolsan normal ol. Bolup bilen okmy? Gelýän ýanyma da aýdýan. Düşündiňmi şonu? Sen bilýärmi şu zatdan şunýalyk torýan agam? Gerek ýerine senem edýänsiňler agam. Eçe manka şik bolmady gorsaň ýüzüňe tüýkürerdym agam. Haraç Ali, şondan ýan, şol dik dursa, men söýgürim bilen sen hem söýüşýär mura. Vah, karlı. Ne oyun ediyorsun mu? Ne oynayacaksın? Hemen diyen. Yo bolýar men oýnaşsalar halama. Güzleyirem tez geliniz güçemeden inceliniz. Güzleyirem tez geliniz güçemeden inceliniz. Celerim. Valide yine. Valide de. هو ليه؟ الواحدة تيجي تقول لك انتوا من غيرنا ما تعرفوش تعيشوا. ليه يا اما؟ ما نعرفش نلاقي شوية بطاطس؟ جبناهم، قشرناهم، وقطعناهم، وحطيناهم في وضع حجر الأساسي Etsen öýde heleyden gorkýan, ýola çyksan gaýdan gorkýan, işe barsan başlykdan gorkýan. Näl bolla bulau?